Ayrılmaz dostluk. Bir var eken bir yok eken. Gadim zamanda yekelikden içi gysyp, ýalňyz öz ýygyp ýören bir güjük bar eken. Ol göwnüm açylar diýip kä dagy, kä düze gidýärmiş. Ýöne hiç ýerde göwnü aram tapmanmış. Halis bolman soň bir gün ol towşana duşup, "Towşan, ay towşan, gel ikimiz bile ýaşaýan" diýär. Bolýa, güjük, seniň diýeniň bolsun diýip towşan onuň bilen bile ýaşamaga razy bolup. Onsoň bular jengelle ikisi ýerleşer ýaly öýjagys gurup dururlar-da, gün ýaşaýança hersi öz eklenjiniň ugruna çykypdyr. Giýje bolsa ikijigi şol ýerde ýatypdyr. Öý gurmagyň hemde garyn doýurmagyň aladasy bilen halis ýadan towşan derrew uka gidipdir. Onsoň hem ýanynda batyr dosty bolan soň, ol giýje hiç zatdan ätýaç etmän, örän arkaýyn ýatypdyr. Özüne ýoldaş tapan güjüň we begenjini uky tutanokmuş. Ol şu ýere özlerine mekan edinendiklerini, bu taýyk başy hiç kimin ayak sekmäge hakynyň ýokdugyny töwerekdäki ýaşaýan haýwanlara duýdurmak üçin batly sesi bilen üýrüpdir weli süýji ukuda ýatan towşany gorkusundan böküp turupdyr. Ol ýüz ugra gaçmaga hyýallanypdyr. Emma birden ýanynda çommalyk oturan güjük bilen dostlaşandygy ýadyna düşüp biraz injalypdyr da, "Näme ýoldaşyň uklap ýatyrkaý ýürýän? Gorkusyna onuň ýüreginiň ýaralaymak mümkin diýip pikir etmeýärmi? Onsoň seniň sesiňi möjek eşitse, ikimizi de bölek edip ýer" diýip güjüge iýgenipdir. Muňa güjüň gahary gelip, "Seniň ýaly gorkak bilen ýaşanymdan ýeki gezenim gowy" diýipdir de öýden çykyp gidiberipdir. Şol barşyna ol, ýoldaş bolsaň möjek ýaly batyr hem mert bilen ýoldaş bolmak gerek diýip oýlanypdyr. "Gurt agzasaň gurt geler" diýenleri. Edil şowat bir goňur möjek onuň garşysyndan gelip, deňinden geçiberjek bolupdyr weli güjük oňa garap, "Möjek halipa, bir ayak çekle" diýen. "Näme hyzmat" diýip möjek saklanypdyr. Güjük oňa ilki towşanly wakany soň oza ardan aýdan. "Yekelikden halis ýerdim. Özüm ýaly merdirek biri bilen ýaşaýsam" diýen. "Gel bäri, bile ýaşasak içimiz gysmas" diýip möjek güjügi ýygyna tirkäp gidiberipdir. Bular aw edip ýadanlaryndan soň arkalaryny bir-birine degirip bir ýerde ýatypdyrlar. Ýene de itligine edipdir. Ol giýjäniň bir wagty hüwiniň sesine oýanypdyr da, haýwat bilen töwerek taşyna garap üýrüpdir. Onuň sesine möjek towşandan beter gorkup turupdyr, emma ol özüniň gorkandygyny bildirmejek bolup, "Güjük halipa, bu gylygyň bilen sen ahyrynda aya aw bolarsyň. Mene näme, ondan çynym etsem öz başymy sypdyrarym. Ol gaty zordur" diýip itiň ýüregine wehim salyp gylygyny goýdurjak bolupdyr. Muny eşden güjüň möjekdenem göwnü geçipdir. Ol içinden "Ha" diýmek aýy mundanam zor eken o. Gowsy aýy bilen ýaşaýyn diýip möjegi terk edipdir. Ine bir günem dagyň arçaly jülgesinden senkildäp barýarka aýa duşup, oňa bile ýaşamagy teklip edipdir. Aýy da razy bolup, akşam onuň bilen bile ýatypdyr. Itjana öreň endigi de sähel şygyrdy bolsa oýanyp üýrmän durup bilen o. Onsoň hem aýynyň ýanynda özüniň eýleň beýleň jandarlaryň hilinden däldigini bildirjek bolup, bu giýje hasam batly ýürüpdir. Aýynyň gorkuşy möjegiňkinde çak bolmandyr. Süýji ukuda ýatyrkan biri aýlygan ses etse, kim gorkmaz? Düşünde balyp ýatan aýy pahy zyňylyp honda düşüpdir. Ämsem bolup töweregine seretse, helki dostlaşan güjügi geň iş edýän ýaly henizem üýrüp dur diýär. Muňa bolmajasy bolan aýy, "Ýat gapylla, birden adam geläs ikimizden bir naýdadan geçer" diýen. Aýdan bu sözi eşiten güjük jandarlaryň içinde iň batyr adam eken. Şeýle bolmasa aýy ondan gorkmady diýen pikir bilen yüzünü giýje tutup gidiberipdir. Şol gidip barşyna gür jengelliliň çetinden gelipdir. Ine görse bir adam odan çap durmuş. Güjük onuň ýanyna baryp, başdan geçirenlerini birme-bir aýdyp berip, oňa bile ýaşamagy teklip edipdir. Adam oňa, "Baş üstüne, asal sen tüýsmagy gerek ýoldaş ekeniň. Towşana, möjege, aýa yaramadyk gylygyň meniň göwnümden turýar. Saklyk canly jandaryň iň gowguluklarynyň biridir" diýen. Adam bilen itiň aýrylmaz dostlugy şol günden başlanynmış.